Essalawmaleýkim eziz ildeşler. Salowmaleýkim Aýdyň. Aleýkim salam Kemine salam watandaşlar. Ildeşler, bu gün siziň bilen käbir esasy düýpli nemeler bar. Jemgyýeti bozýan ýa-da şol ýörite şonuň ýaly ýetişdirýän bir metodlary bardy bu diktaturanyň. Şo barada gürrüň edip, soň ýene gorkyny nädip salýarlar meselesine çenli gideris. Ýene geçen kasam barada gürrüň etdik. Kasam hakykatdan üns bermeli bir meseläniň biri. Ýani diňe kasam diýip geçmeli däl oňa. Içinde ýazylan zat düýbünden ýani öz-özüňe duşman bolmakdan bir üýtgeşik bir zat däl-de, ýani şol çykýar orta. Aýdyň bilýäň-ä, biziň wagtymyzda kitaplarda ýazýardy kasam. Dogry dälmi? Kitabyň ikinji, üçünji sahypalarynda ýazýardy şol o diktatoryň suratyndan soň o gimn gelýär, soň kasam gelýär ýa-da kasam gelýär, soň gimn gelýärdi. Ony edil ýadyma düşenok. O indem bolsa ony portret edip asýarmyşlar. Ýöne kitaplaryň içinde diňe gimn bar, ýöne o portret şeklinde edip asýarmyşlar, hemmäniň gözüniň öňünde durýar. Ose kitaby belki okuwçylar açybam görýän däldir aýdyň. Şonuň üçin o synpa giren ýerinde durar ýaly, görner ýaly eden bolmaklaram mümkin. Ýa şo taýda kasamda gelýär. Ýaşajyk çaga ine pikir ediň. Birinji klasa barandan öwredilýän zatlar-da. Hawa, elim gurasyn, dilim gurasyn, ömrüm kül bolsun diýýär. Hawa, ömrem kimiň ugrunda kül bolýar? Hawa, prezident diýýärler, ýagny diktatoryň ugrunda, hawa, kül bolmalymyş. Ýazgy barda aýdyň. Şol, hawa, şolary okap, ýatlap ýetişen jemgyýet nähili jemgyýet bolar? A biz muny näme üçin ara aldyk, onam aýdaýyn, kän uzaga girmän. Täze Türkmenistanda şunuň ýaly zatlar bolmaly däl. Tä hiç bir dünýäde ýok, ýagny çaga kasam etdirýän bir ýeri ýok. Ýagny eger kasam bilen bir zat bolunýan bolsady, o hemme ýurt okatdyrardy, şo kasamy ýatlatdyrardy. Neme Türkmenistanyňkydan hem has gorkunç edip ýazarlardy. Ýöne owo ýok. Ýa aýdyň ýany seniň pikiriňçe nähili meselem täsirini görüp durusda. Şona täsirini azjyk ýüze çykarsak, ondan soň o mundan soň näme etmeli ine bu kasam bilen meselesi durýar ortada. O kasam kemine birinjiden aýna watandaşlar sizdenem haýyş etjek şo daşary ýurtda bolsaňyz islendik daşary döwletleriň haýsynda bolsaňyzam tapawudy ýok şolaryň adamlaryndan sorap görüň kasam barmy ýokmy şolarda döwletiniň kasamy ýaňky adamlaň kasamy harby kasamy diýemizok döwletlerde şo adamlar üçin kasam barmy çagalardan başlap öwredilýän şony sorap görüň gimin däldir gimin bardyr hemme nämede ýöne kasamy sorap görüň. Barmy ýokmy? Ondan soň ikinjidenem ine şol kasam diýilýän zat ine çagalykdan başlaýar, soňam edilýän zat bir hili meň öz pikirim şo Türkmenistanda ýaşaýan, ulalýan her bir adamy şahsyýeti ýaňky düşünje tarapdan yzda goýmakda, yza galdyrmak beýleki döwletlerden. Sebäbi indi çagany göz öňüne getir, gurasyn, elim gurasyn diýen sözüň manysyna çaga düşünenok, ýöne şony şoň kellesine sokýalar-da. Dogry kasam bolan ýagdaýynda-da kasamyň içinde elim gurasyn, dilim gurasyn şoň ýaly zatlar näl diýeýin, gaty erbet zat-da. Biziňem ine ene-atalarymyzam aýtmandyr-da bize şoň ýaly sözler aýtma diýip. Ony häli ine bir çaga göz öňüne getir ýönekeý bir çaga çykyp seň öňüne, ine men şeýtsem meň ömrüm kül bolsun diýse. O çaga sagdyn çaga diýip biljekmi sen? Düşünje tarapdan sagdyn diýip bilýäňmi şoňa ömrüm kül bolsun diýip oturan bir çaga? Näme üçin hemmä şony ýaýratýarlar, hemmä aýtdyrýarlar şony? Ol eýýäm adamyň öňünde, adamyň gelişmeginde we şahsyýet ýetişmeginde bir granitsa goýýar-da, limit goýýar ýaňky zatlar, ýaňky sözler, öwredilýän zatlar. Özem şony eden adam, ine şony halkyň içine sokan adamyňam kellesi düzüw däl diýip bilýän men. Sebäbi millionlarça çaga sen ömrüm kül bolsun, hawa elim gurasyn, aýagym gurasyn diýip oturmak, çagalara şo zatlary öwretmek, ine Türkmenistanda men aýtýan aýna o taýda mugallymam ýok, pedagogam ýok, hiç zadam ýok. Şolar bolsa aýdar-a ho-how sen çaga näme etjek bolýaň diýip. A çaga seň ol ýaňky malyň däl-ä. O bir şahsyýet Kemine. O bir adam, ynsan. Sen nädip oňa elim gurasyn diýdirip bilýäň? Ömrüm kül bolsun diýdirip bilýäň nädip? Ikinjidenem näme üçin şo taýda prezidentime dönüklik etsem diýýä-de. A prezident kim? Bilim diýilýän ýer bir aýry bir zatda. Bilim döwletiň strukturasy, döwlet sütüniniň biri, fundamenti diýeli. O taýda-da gelip prezident diýýäňiz-de, prezident diýilýär ýa-da prezidente dönüklik etsem diýýä-de. Öňä Nyýazowa dönüklik etsem diýip bar kasam. Hawa. E, aýdyň ýa näme barda? Indi şu kasamy hawa öwrenen jemgyýet e, bunuň işligini hem görkezmeli-de, ine hawa hakykatdan dönüklik etse näme bolýar diýip, e, iň esasy nemesem 27 25-nji noýabr boldy-da. 25-nji noýabr barada-da täze-täze näme maglumatlar gelýär. Şu soňky üç-dört günden bäri gozganymyz üçin. Onuň hem häzir käbir ýerlerini aýdyp geçerin. Oba ine diýýär. Dönüklik etdi diýýär-de indi prezidenti hawa öldürjek boldular diýip çykardylar. Oba prezident oba ölse erbet zatmy? Ýa meselem aýdalyda Nyýazow ölse erbet boljakmy te? Indi hawa şoňa dönüklik etseň diýýär, ýagny garşy gelseň diýýär, indi boljagyň şol diýip mysaly bilen bile görkezýärler, ýagny şo kasamyň işleýän formasynam görkezýärler. We işländen soňam şony asyp goýýarlar ýagny. Sebäbi Nyýazowyň döwründe çykarylan kasam häzirki ikinji diktatorda-da bar. Hawa, näme üçin bar? Sebäbi sistemanyň içinde gelýär, ýagny diktaturanyň içinde gelýänligi üçin bar. Ol diktator üýtgese-de, o kasam o taýdan aýrylmaly däl, oba aýrylanam däldir. O sebäbi diktaturanyň bir nemelerinden, sütünlerinden bolýar-da. Birinji-ä boýnuna goýýar, o ikinjidenem gorkuzyp hakyky mysaly bilen bile görkezýär. Ondan soň buny gören adamlar, Hawa, ine şula dönüklikmiş diýýär, hawa, bulam prezidentmiş, hawa, Şony ýaly zat etseňem ine başyňa geljegem owadan depe diýlen ýalak. Oba sözler bilen aýdylmasa-da bu zat psihologiýa siňýän, siňdirilýän şekilde neme berýärler ony jemgyýete. Ine ýaňy aýdyň neme aýtdyň, şahs diýip aýtdyň-da. Biz täze Türkmenistany hökman suratda şahslardan meýdana gelen jemgyýetden gurmaly, jemgyýet bilen gurmaly. Häzir şu wagt Türkmenistanda şahs diýip biljek adamymyz gaty az. Näme üçin diýip soranda, o şahsyň özüne görä bir nemesi bolýar. Ýaradylyşdan gelýän diýeli häsiýeti bolýar. Ukyby bolýar. Oba şonam diktatura oba basdyrýar. Şony oba beýleki ýagny gorkýanlaryň derejesine getirjek bolýar. Ýöne şo şahsyýetler bolman, ýa hakyky saglykly jemgyýet orta çykýan däldir. Dürli-dürli bolmalydyr. Kim nirede näme edip biljegini ýagdaý görkezýändir hemişe-de. Bularam diktaturada şol nämäni halanok, özbaşdaklygy, ýagny şahsyýetleri halanok. Şonuň üçinem ine ogry, dönük, terrorist diýlen sözleri ulanýarlar. Bulam bu sözlerem näme bolýar? Erbet şahsyýetlileriň nemesini berýär şo taýa. Ýagny jemgyýetiň içinde seni erbet bir şahsyýet mysalynda goýýarlar bir kenara. Seniň şahsyýetiňe berlen at erbet bolandan soň mejbur sen jemgyýetden hem uzaklaşmaly bolýaň. Jemgyýetem muny eger ýagny döwlet telewideniýesi diýeli, döwlet telewideniýesi ýok Türkmenistanda, şu umumy telewideniýede berilenden soň eger hakykat däl bolsa-da jemgyýet mejbur şuny kabul etmeli bolýar. Ýa bu gurluş şonuň ýaly gynansak-da. Ine aýdýarsa jemgyýet näme üçin sesini çykaranok diýip, sesini çykarmaýanlygyň sebäbem şahsyýetleriň ýoklugy. Oba şahsyýetler bolmasadam jemgyýete näme berilse şony kabul edýär. We bu şahsyýetlerem hemişe beýlekilerden saýlanýan adamlar, ýagny şahsyýetleriň käbiri beýlekilerden saýlanýan adamlar bolýar. Şolaram oba jemgyýetiň öňünde oba ýüpi çekýän bolýarlar. Muny hiç haçanam ýatdan çykarmaly däl, sebäbi görüp dursa ine belli başly baýlar bardyr ýurtlaryň ýa döwletleriň içinde. Indi hatda global möçberde baýlar bar. Meselem, Ilon Mask diýilýär. Soň Amazonyň neme CEO-sy bar. Hem eýesi, hem CEO-sy, hem ýene kim bar? Ine Bill Gates diýeli, olam populýar nemelerden, baýlardan diýeli. Ýa şonuň ýaly adamlar öňe çykýar. Türkmenistana serediň, kim öňe çykýar? Prezident öňe çykýar. Hemme zadam şol edýär, kitabam şol ýazýar, aýdymam şol aýdýar. Ýa aklyňyza gelip biljek o aýry-aýry adamlaryň edip biljek zadyny hemme ýere bir adamda jemläp bilipdirler ýa-ni, ýa bir diktatorda. Indi size bir kasam berýärler. Soň size bir dönük nemesini döredýärler. Bir operasiýa edilen ýaly. Ondan soň olary jezalandyrýarlar. Soň ýene size täzeden kasam görkezýärler. Ine, ildeşler men kasamam görkezeýin şu taýda nemesem bardy onuň. Serediň özüňizem okaň. Ýa hakykatdan şu zat o çaga öwredilermi? O siziň çagaňyz şuny okasa içiňiz rahat bolarmy? Hatda siz häzir bu taýda Türkiýede ýa-da ýurduň daşynda bir ýerlerde pul gazanýaňyz, o siziň çagalaryňyzy ine şunuň ýaly edip ýetişdirýärler. Sen şu kasamy o ekrana çykaryp bilseň men soň bir zat aýtjak şu kasam barada. Çykardym men şu wagt ekranda. Şol kasamyň kemine indi biz şahsyýetler döräp bilmeýär diýäsde şahsyýet diýeňde bir öz pikiri bar, öz prinsipleri bar we şolary ösdürmek üçin ýaşaýan, öz düşünjelerini ýa-da pikirlerini goraýan adamlar-da şahsyýetler bolýar şoň ýaly. Indi we şoň ýaly dürli-dürli şahsyýetler bu döwletde hökmany suratda bolaýmaly, islendik bir ýerde dürli-dürli pikirli bolmaly. Indi Türkmenistanda şu günki gün eger hemme çagalara ýaňky kasamy aýtdyryp şony boýnuna dakýan bolsalar şolaň içinden ertirki gün kim çykmaly soň? Ýönekeý sorag bu. Şahsyýet diýip biljekmi? Çagalykdan eýýäm şolara kasam etdirip otyrlar-a. O belki ulalansoň pikiri degişjekdir, o zatlary pikiri üýtgejekdir. O zatlary pikir edenokmy bu adamlar? Şony okatýan mugallymlar şu zady pikir edenokmy gaýna? Mugallym-a olam aýlyk alýandyr, ol aýlygam halkyň ýene hazynaň pulundan berilýär-ä. Ine, şo bilim nämesinde-de Türkmenistan şu zatlary ine gürrüň edende ýaňky bilim bölümindäkilerde näme diýýär Kemine, Türkmenistanda bilim sistemasy diýýär şu wagt nolda däl diýýär, ol diýýär minusda diýýär, şony nola getirmeli. Näme üçin minusda diýýär, sebäbi o taýda okuwlar, mekdepler diýýär adamlary öňe däl-de yza diýýär, şu wagt hemme mekdepleri ýapyk bolan bolsa-da iň bolmanda noldan başlardyk diýýär-de bilim sistemasyna. Şu wagt 30 ýyllap hiç hili institut, mekdep hiç haýsy işlemedik bolsa, hiç hili bilim diýen zat Türkmenistanda şu mugallym diýen zat bolmadyk bolsa häzir biz noldan başlap bilerdik diýýär. Ýöne şu wagt minuslarda biz diýýär. Birinji ony nola getirmeli diýýär. Bir iş etmek üçin diýýär-de. Ine şoň minusda diýmeginiň sebäbi ine şu ýalňyş zatlary öwretmek, ol adamyň düşünjesini bozmak diýen zady bir adam öldürmek bilen deň zat diýip pikir edýän men-ä. Öldürmekdenem betermikän diýän men. Ondanam beter bolup biler kemine, sebäbi ol adam belki erteki gün bir zat etjekdir-de durmuşynda ýa-da beýleki adamlara kömek edip biljek bir ideýa dörejekdir şol adamda, pikir dörejekdir. Ýöne şony sen näme etseň gelýäňden ine ömrüm kül bolsun, aýagym gurasyn, elim gurasyn diýip ýörsüň-ä. Şunuň ýerine başga zatlar öwrenmeli. Kasam bilen watandaşlar ýaňky şahsyýet meselesini aýdanyň sebäbem ýa şu kasam bilen şahsyýet ikisi şu şahsyýetleriň öňüne geçýän bir zatdyr şu kasam. Şoň ýaly adamlar döremesin, çykmasyn orta. Hiç hili hemmäň bir hili pikiri, düşünjesi ýaňky deň bolsun diýýä-de. Näme diýip. Näme şo ömrüm kül bolsun diýip ýören adamlar bolsun hemmesi diýýä-de. Şol düşünjäni çagalykdan berip başlaýarlar. Ine ene-atalaram otak mugallyma ýaňky pul töläp gowy okuwlara ýerleşdireýin diýip pul töläp şol çagasyny has düşünjesini beter ýagdaý ýa-da ters tarapa näme etmek üçin şol pul töläp şolary okuwa ugratýarlar çagalaryny. Kitap alýar, ruçka alýar, kömek edýär. Ene-ata-da şo çagasynyň ertirki gün bir beýleki döwletleriň ýanynda adamlarynyň ýetişen nämeler ylymly bilimli adamlarynyň ýanynda çagasy tersine işlesin diýip pul töleýär we şoň üçin alada etýär ene-ata-da. Bu gaty bir näme sistema-da. Ýa indi aýdyň seret neme barda şu 25-nji noýabrda o talyplar hem tutuldy diýip aýtdylar. Ine nemeler hem şo taýdaky döwlet uniwersiteti hem Politeknikum, soň ýene-de näme, ýazypdym men ony okaýyn. Ýalňyş bolmasyn diýip. Politeknik instituty, onsoňam Selhoz instituty, soň Döwlet uniwersitetinden. Şol 25-nji noýabrda. Indi Güýä oba prezident bir ýere açylyşyga gidip barýar. Ýa şo açylyşyga gidip barýarkanam ýolda pokuşeniýe bolupdyr. Diýlen bir zady orta atdylar. Ýöne şo taýda açylyşyga barjak ýerinde talyplaram bar ekeni. Çäre. Ýagny çärä alyp barylan talyplar barmyş. Ine şolaryň hemmesinem tutupdyrlar. Indi mugallymlaryna çenli, rektorlaryna çenli alypdyrlar diýip aýdýarlar. Sebäbi eýýäm birki ýerden gelenden soň bunuň dogry bolma mümkinçiligi gaty ýokary. Sebäbi şu wagta çenli talyplaryň hem şu 25-nji noýabrda gurban gidenini kän bilip duramzokdyk. Ýöne häzir ýuwaş-ýuwaş adamlar aýdyp ugradylar. Ine şo taýda ýaşlyk neme bardyr, Ahalda ýaşlyk diýlen bir ýer bardyr. Şonuň türmehanasy bardyr şo taýda. O türmehanasynyň hem öňüne häzir şu wagon getirip goýdular. Türmehananyň öňüni ýapmak üçinmi ýa bir zatmy? Şo kän görünmeýär ýa-da köp wagt görünmeýär meniň bilşime görä. Şo taýyny 25-nji noýabrdan öň Dawa ulaldyp, giňişledip taýýarlapdyrlar. Ýagny diýmek bu zat öňden bäri planly bolup biler diýip aýdýarlar. Ine şo taýa o 1080 sany adam şu 25-nji noýabr güni tutulanmyş. 1080 sany adamy 5 aý tutup, on minudyň içinde-de sud edenmişler. Ýagny studentlere, talyplara on bir, on bir ýyla çenli berlipdir. Elbetde, dokuz ýylda soň, dokuz ýyldan soň çykanlary bar diýip aýdýar, ýöne köp bölegi çykmandyr şo taýda, ölüpdir, öldürilipdir. Gürrüň berýänler bar. O gyzlary gaty erbet zorlaýamyşlar, oglanlaram edil şo şekilde, oglanlaryň has köp agyrlykly bölegi öldürilipdir diýip aýdýarlar. O ildeşler eger o siziň hem ýakynlaryňyz bar bolsa ýa-da eşden bolsaňyz o bir soraşdyryp görüň. Sebäbi buny aýdýan adam eýýäm bir adam däl şu wagt birnäçe adam aýdýar. O syýasylaryň hem daşynda student ýagny talyplaryň hem içeri alynanlygy aýdylýar. Ýagny maňa gürrüň berilen zady bu taýda ekranda gürrüň berip bilemok gaty agyr Ýani diňlemegem bir gorkunç. Ýani düşünibermeli şu wagt aýtjak bolýanyma. We aýdyň ýani şunuň ýaly nemeden geçipdir. We bulam ýetmändir şo talyplaryň ene-atasyna çenli dowamly gorkuzypdyrlar. Öýlerine dowamly barylýan ekeni. O Seret, gorkyny nädip inžekt edýärler. Şu noýabrda aslynda kemine şonda ol arassalandy-da, ýaňky Türkmenistanyň içi. Kimden arassalandy? Ýaňky akyl, bilim bar ýa-da ine bir ýagtylyk diýeýin-de, ýagtylyk bar adamlaryň hemmesi arassalandy şonda. Sebäbi ine pokuşeniýe bolan bolsa indi men kemine ýalňyşsam düzeldersiň pokuşeniýe bolan bolsa men indi özümdäki toplan maglumatlaryma görä şo taýda birnäçe sany ministr bar komitetiň başlygy bar dogrymy soň mejlisiň başlygymy orun şo nämesi diýilýär mejlisiň başlygy diýibereýin şol şol bar soň woýenniň nämesi bar generaly General armiýa, goşun generaly. Dogrumy? Hawa, hawa. Hatda KGB-niň başlygam bolmaly ýaly. KGB-niň başlygymy, orunbasary, olaram bar. Indi Kemine göz öňüne getir, ine hemme şu Türkmenistanyň ähli ýaňky döwletindäki, hökümetindäki strukturalaryň 70-80 prosentiniň ýolbaşçylary şoň içinde. Indi şu 70-80 prosent adam ýolbaşçylary şoň içine girip, ine Nyýazowy aýyrjak diýse aýryp bilmezmi? Ol şeýle bir aýyrarlar biziň habarymyzam bolmaz ol adamlar aýyrmak islese. Özem hiç birem samsyk adam däl ýa-da gorkýan adam däl Nyýazowdan. Hawa. Indi şol adamlaryň hemmesini tutdular türmä basdylar ine şonda eli bar diýip. Şo taýdanam belli-dä şoň gurnalandygy, ýalan zat o öňünden planlandy, edildi. Belki etjek bolan adamam ine Şyhmyradow diýip näme etýärler, Şyhmyradowadam belki biri ýene şo Nyýazow tarapyndan biri gelip aýdandyr ine şuň ýaly zat edeli diýip, olam bolýa diýendir, boýun alandyr, oňa ýolbaşçy diýip görkezendirler, başga hiç zat o taýda. Hawa. Ýöne hakykatdan şony Nyýazowy aýyrmak şo berilýän spisok bilen aýyrmak islese şo ýaňky spisokdaky adamlaryň hemmesem olar wezipesem şoňa mümkinçilik berýär, düşünjesem şoňa mümkinçilik berýär şolar. Özem ol pokuşeniýe bilen aýyrmaz olar, göni kanuny ýol bilen göni aýryp biljek güýje eýe-dä ol adamlaryň hemmesem. Hawa ýaňky mejlisiň başlygy diýýäňdä, mejlisiň başlygy häzirki meselem eger prezident diýeli, görevini, ýagny wezipesini doly ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, o aýyrmaga ýol görkezip bilýär-ä. Mejlisi şoňa aýyrmagy aýyrmagy üçin näme diýilýär, referenduma alyp baryp bilýär halky, referenduma çenli alyp baryp bilýär. Ýok, mejlis ony kanun boýunça halksyzam aýryp bilýär. Hawa, halksyzam aýryp bilýär. Aýryp bilýär, göni aýryp bilýär, bir sagadyň içinde karary bilen. Hawa. Ýöne ine şol oýnalan oýunda näme diýen ine şular şeýtjek boldy diýýär-de. Halkymyzam şolary kabul edýär-de şo maglumaty, ýalany kabul edýärler. Hatda ine bärde ine başda çykyşlarda kommentariýada ýazýardylar ine Sapar aga sen ine şuňa pokušeniýe etjek bolmadyňmy diýip. Ýa-da ine žurnalistlerem bar ine siz şeýdip pokušeniýe etjek bolduňyz diýýär-de. Ha, mafiýa diýýär soňam yzyndan. Mafiýa diýýärler. Ahow sen žurnalist bolsaň bir men-ä žurnalistikany bilemok ýöne bar maglumatlar elimde barlap bilýän zatlaryma kes näme zatda. Kesgitli bolanlary berýäň. Hawa, şolar bilenem düşünip bolýa-da, şoň hiç hili pereworotam däl, hiç hili mafiýa-da däl, hiç zat bolmady. Bir oýun oýnaldy, oýuna-da özleri at goýdular, onam kabul etdi. Daşyndaky, içindäki žurnalistler bilen bilelikde kabul etdi özem. Ýa aýdyň şo manipulýasiýa-da diňe neme bilen bolanok-da, adyny goýmak bilenem, ine şo ýaňky ýaly žurnalistler, ýene-ýeneler, ýazyjylar, Hawa, sungat işgärleri, ýöne şolaryň kömegi bilen has tiz tiz ýaýraýandyr. Olar diktatura nämäni, ine serediň, žurnalistler köplenç ine diktaturanyň dosty bolýandyr, hawa, demokratiýanyň hem duşmany bolýandyr köplenç. Hemme ýerde diýip aýdamok. Köplenç şonuň ýaly bolýar, sebäbi Žurnalistika diýlen zat o güýje hyzmat edýän bir nemedir. Gynansakda. O güýç nirde, žurnalist şol ýerde bolýar. Indi şol adam ýaňky sanan adamlaryň barda. Ine hakykatda şonuň ýaly dälmiş. O Nyýazowy kelepçeläp köşkden çykarmak Plan plan bar eken şo taýda 25-nji noýabrda. Hiç hili ýarag, ýene bir zat ýok. Ýöne e, diktatura bu hökman suratda ýarag diýlen nämäni ulanmaly. Sebäbi şony ulansa, ýa uly uly ýalany orta atsalar, şol e, has näme bolýar-da, kabul görülýär. Ýalan näçe uly bolsa, hawa, kabul etdirmegem şonça aňsat bolýan bolmaly jemgyýete. Şonam etdiler. Ýöne pikir ediň, hawa, ýarag bilen alnyp, hawa, Nyýazowy aýyrsaň, soň munuň dowamy ýuwaş-ýuwaş ýitip gitmeýär-ä, ýarag bilen aýrylan ýer eýýäm köşk agdarylyşygy bolýar. Bu zady ýany ol ol adamlar ýany hiç etmez ýany aklynyň başyndan hem geçirmez. Ýöne diktatura näme etmeli? Ine olar hakykatdan hem şuny etdi diýip görkezmeli. Iň soňky edilip bilinjek o erbet nämäni görkezmeli-dä. O şo taýdaky sahnany görkezmeli. Diktatura-da arkaýyn özüne garantiýa alsyn. Ýogsa ine kanuny ýol bilen aýyrdy ýa aýyrjak boldy diýip aýdyp bilmez-ä hiç bir ýerde. Diýmek, o kanun bar, kanun saňa garşy gelýär diýjekler-de. Näme diýmeli bolýar? Terrorist diýmeli bolýar garşy tarapa. O indi gelip ýeten ýerimize serediň. Aradan näçe ýyl geçdi? 19 ýylmy geçdi? Hawa. 19 ýyl geçdi 2002-nji ýyldan bäri. Näme zat üýtgedi? Köp zat üýtgedi. Ýöne hemme zadam erbet tarapa üýtgedi. Hemme zat erbet tarapa üýtgedi. Oba, e, şu nämänem berýärler, ine seret, aýdyň, ildeşler. Oba, siz oba näme, e, kim näme etjek bolsa-da, hereket etse ýa-da dogrulary aýdyberseler, Oba siz basyp aljak bolýaňyz diýlen gürrüň bar. Oba. Meselem, Gurbangulam açykdan basyp alan däldir. Hemme zat gizlin bolandyr. We tahmyn edilýändir ýagny öldürenlige Nyýazowy. Hiç bir subutnama ýok entek. Entek ýok, ýöne şony açmaly. Ýöne näme üçin oba Nyýazowyň nemesi belki deň gelen däldir. Bir zatlar bolandyr, ýagny iň soňunda o taýda o diktatura hyzmat etmek isleýän o diktatorlaryň hem sany gaty kän-ä. Entek şu wagtam bar-a. Şu wagtam sahnalara çykyp neme edip ýörenler bar-a. Rewolýusiýa etjek bolup ýörenler bar halkyň adyna. Şunuň ýaly, ildeşler ine, pikirleniň, kasam kime gerek, kasam 25-nji noýabr ýaly wakalar üçin gerekmi? Ýa bize gerekmi ýa? Soraň özüňize, kasam gerekmi size? Ýa-da şo kasamsyz näme ýaşap bolanokmy? Hawa. Dogry zatmy? Birinji şony näme etmeli? Sorag şo sorag bolmalyda hemme gynansakda Türkmenistanda ýok. Meň özümem şony öwrenendirin kasamyny ýaňky. Sebäbi mejbur edýäler şoňa. Ýöne hiç kim aýdanokda bir ene-ata-da aýdanok, mugallymam aýdanok. Ahow şol zat gerek zatmy? Şol soragy hiç kim berenokda. Gerekmi saňa ýa gerek dälmi? Gerek däl şo kasam, peýdasy ýok. Ýa-da gerek diýýän bolsalar peýdasyny görkezsinler şo kasamyň. Nirde bar şoň peýdasy? Bir ýerde görkezseler ine şu kasamyň netijesinde ine şu ine 30 ýyldan bäri kasamymyz barda Türkmenistanyň bolýa. Onda şoň netijesini görkezsin. Ine netijesini men aýdaýyn 30 ýyldan bäri beýleki SSR-den aýrylan döwletlere serediň, soňam Türkmenistana seredip göräýiň netijesini görjek bolsaňyz kasamyň. Ýöne şonda-da entegem ulanýarlar. Kim ulanýar? Halk ulanýar-a kasamy. Bolýa ýokardan aýtdy-da biri şeýdip kasam etmeli diýip. Ýöne halk ulansa, kabul etse şony, ol bir demokratiýadyr. Ine halkam kabul edýär şo kasamy. Soňam kemine näme bar indi ýaňky harbylaryňam bir kasamy bar. Harbylar diýmek watandaşlar islendik döwletiň ýaňky men döwlet diýemde gidip sizem Siriýa ýaly bir döwlet tutmaňda ýaňky adamlaň gowy ýaşaýan bir döwletleri barda. Bir baýam däl kän içinde garybam ýok orta gowy ýaşap bilýärler her kim maşyn aljak bolsa alyp bilýär dynç alyşa gidip bilýär ine şoň ýaly döwletlere seredip görüň ol ösen döwletleri diýemok orta ortadaky döwletlere serediň. Goşun hiç haçan hökümete boýun egýän däldir. Goşun döwlet strukturasydyr. Hawa. Indi sen eger goşunyňdaky kasam, kasam edilýär-de ýaňky harby kasam diýip bir kasam bar, prisýaga. Şo taýda näme diýýär, ýene Türkmenbaşa gulluk edýärin ýa-da Türkmenbaşa hawa bu Türkmenbaşyň buýruklaryny ýerine ýetirýärin ýaly bir zat. Öňki nemede, hä? Häzirkide Häzirkide-de bagyşlaň Türkmenbaşy diýende Gurbanguly diýip aýdaýyn men. Türkmenbaşyda men bilemok o döwür näli nemesi kasam bar, ýöne soňky kasamlarynda harby kasamynda ýene şo prezidentiň adyny goşýarlarda. O diýmek Türkmenistanda goşun ýok diýmek, eger seň goşunyň prezidente gulluk edýän bolsa. Nädip goşun prezidente ýa bir adama gulluk edip bilýär? Bir şahsyýete, başgasyna ýa bir firma nädip gulluk edip bilýär? Öýle goşun bolup bilýärmi? Oň maksady bar-a goşunyň, maksady etmeli işi bar. Hiç birinde maksadynda-da etmeli işinde-de prezidentiň ady geçýän däldir, ýöne kasamynda geçýär şolaň. Harby kasamynda. Olam näme diýmek bolýar ýene? Ýene şo gulçulyga getirýär adamlary. Hawa. Onda şol harby kasamam näme almaly? Prisýagalarda okalýarmy? Bir gezek okalýarmy o? Hawa, şo prisýagada sen bir gezek şony okap, kabul edip, gol çekýäň. Ha. Şondan soňam ömrüň ötýänçä sen şoňa eýýäm kasam etdiň-dä. Ha, golam çekýäň. Hawa, elbetde gol çekýäň, ol gullukda şo iki ýyla ýaňky gulluk edýäň, ondan soňam ýaňky ätiýaja gidensoňam sen ýarym soldat, ýagny esger, goragçy bolýaň-da. Onda neme edäýeli biz şu taýdan eger bilýänler bar bolsa şol ildeşler sebäbi başga bir zadam bar-da harby nemede ol kasam bolmaly däl ýene näme bir zada bar-da. Şonda da prezidentiň ady geçýär. Näme bardyr gullukda watandaşlar ine bir saňa bir sylag berlen wagty, ýagny hormat haty ýa minnetdarlyk aýdylan wagty näme diýilýär? Watanyma gulluk edýärin. Ine şo söz aýdylýar-da, bir zat yzyna jogap sen saňa hormat haty berýärler, senem watanyma gulluk edýärin diýýär. Ýöne häzir Türkmenistandakyny ine okap gördük-ä geçen. Näme diýýär? Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistana, halkymyza we Türkmenistanyň Prezidentine gulluk edýärin. Ha, ine tapdym men ony okap beräýin bolmasa. Şony oka Keminowa. Ha, ine şunuň ýaly ýazýar. Garaşsyz baky Bitarap Watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly Prezidentine, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysyna diýýär, gulluk edýärin diýip Aýdypdyr ildeşler ine. Ýa. Eşege ýük özem oňa aýtjak bolsaňam. Hawa ol diňe watanyma gulluk edýän bolmaly dälmi aslynda bu köp ýerde şol ýaly. Hawa hemme ýerde şoň ýaly watana gulluk edýärin diýilýär-de watanyma gulluk edýärin. Ha. Bular şonam neme ýagdaýyna getiripdirler. Ine nähili diktaturanyň O ýykylmagyny islemeýän neme bar. Akyl, ýa akyl diýmäli oňa, akyl-a bolmaýar-da bir düşünje bar. Diktaturanyň ýykylmagyny islemeýän düşünjäniň ýazyp biljek zatlary ine şular. Hawa, men bir sany kommentariý okap geçeýin, Aziýa Aziýa diýip bir watandaşymyz ýazypdyr-da, iki sany bolup gulluk etmedik adam bilenok-da diýýär. Kime kast edýäň bilenok diýip gulluk etmedik adam. Indi Aziýa watandaşymyz bärde belki gullukda şoň ýaly ýokary derejede bilim berilýändigini aýtjak bolýandyr. Ýöne bagyşla welin gullugy gutaryp gelenlerden hem sorap eşidip görýäs bir öwredip biler ýaly zat aýdyp bilenok şolar-a bize. Gullukda zat öwrenýän diýip pikir edýän bolsaň, aý onda ediber gulluk, näme diýeýin. Bir zat öwredilýän bolsa şo taýda. Kemine ýaňky men pikirim bölündi-de şu wagt. Hä, beýleki döwletlerde näme üçin ine Watanyma gulluk edýärin diýilýär. Hatda döwletiň adynam aýdanok-da, Watanyma gulluk edýärin diýýärler. Indi şo sözüň men ýaňky nämesini düşündireýin, güýjüni, ine, Watanyma gulluk edýärin. Şo sözi sen müň ýyllap ulanyp bilersiň, dogrumy? Watana gulluk edýärin diýip. Hawa. Ýöne aýdaly ine, türkler öň Osmanla gulluk edýärin diýip ulanan bolsa, Osmanly ýykyldy, onda o soldat näme diýmeli soň? Ýok-da Osmanly. Hawa, watan, Ine, watan şoň ýok üçin hiç zadam. Watanyma gulluk edýärin diýmeli. Watanyma gulluk edýärin diýilýär. A bular getirýär Türkmenistana gulluk edýän, hawa, ýene prezidentime gulluk edýän. Ertir prezident sistemasy üýtgedi. Şonam üýtgetjekmi soň? A hawa, soldat ol ýaňky harby diýmek ol bir ýyllyk ýa on ýyllyk bir zat däl-ä o. Seň döwletiňde şo tä millet ýitip gidýänçä şolaram ýanynda durýar-da. Onda näme üçin sen oýnatgy ýaly bir gün beýle diýdiň, on ýyl soň beýle diýdiň? Ine bu zatlaryň aşagyna seretseň köp nämesi bar-da ýöne aýtýan o taýda şo birazjyk ine bize-de aýtýarlar ki mine logika ýok sizde diýip. O ine logikaň ösen ýeri şo Türkmenistan diýip pikir edýän menä. Hakykatdanam ine logika gerek bolsa baryp öwrenäýmeli ýöne. Ha. Ine Aziýa Aziýa ildeşimiz ýazýar gullukda kän zat öwredilýär öwredilýär dost diýip ýazypdyr. Diýmek seniň iň ýokary derejede öwrenip bilen nämäň gulluk bolmalyda. Ondan ýokarsyny görmänligiň üçin bolup biler. Ýöne Türkmenistanyň gulluklaryny biz bilip eşidip görüp ýören adamlar ýa. Owganystandaky serhetde ine aýdyň men birinji gezek aýdaýyn. Owganystan serhedindäki esgerleriň suratyny ugradýar Owganystandaky türkmenler. O, şolaryň köp köpüsiniň elinde neme-de ýokmuş, tüpeň ýa-da boş bolýarmyş. Aý bir giden garyşyklyklar bar-da, oň sebäbem bar. O, ýa şo taýda bir arenda ýalak ne bir hili täsin-täsin işler edýärmiş. Gürrüň berýärler-de Owganystan türkmenleri. Ýa? Bolup bitip ýören zatlar. Serhedi şony ýaly edip goraýan bolsalar. Ha. Kimiň elinde ýany bu ýurt? Oh-aý. Hawa gynansak-da biz esgerde-de şu iki ýyl ýaňky soldatlary ýöne näme etýä-de watandaşlar şu ine meň bilýän gulluk diýende öwrenmeli şo taýda ýaňky saňa harby eýitim berilýä-de eýitim sözem türkmençe ýok ýöne men ony eýitim diýip aýdaýyn harby eýitim alýaň sen şo taýda ine eýitim aljak bolsaň Göz öňüne getiriň ýa watandaşlar sizem gulluk edenler ine bagyşlaň göwnüňize degýän bolsak gulluk edenler aýtsyn Kalaşnikowyň ýaňky ýaraglaryndan başga bir zat ulanyp gördüňizmi? Ýa-da orsuň size beren şo özem näçenji ýyl AK 74-nji ýylda boldy beýleki Kalaşnik modernizirowanyny ýalňyşmasam 57-nji ýylmy 47-nji ýylyň awtomady ýaňky Olaryň şol döwürdäki awtomatlary şu günki gün Türkmenistanyň armiýasynda şolary öwretýärler, watandaşlar. Bagyşlaň welin dünýädäki harby tehnikaň nädereje öseninden habaryňyz barmy? Ine men şo öwretmeýärler diýip aýdanymam şondan-da. Ýa-da şu wagt ine dronlar uçup ýör. Haýsy soldata iki ýyl gulluk edip men drony öwrendim, drony bilýän. Men ine şu zadyň nähili gurluşyny ýa-da remondyny bilýän ýa-da uprawleniýasyny ýa ýaňky Uzakdan men şony ulanyp bilýän diýip aýdyp biljek watandaş barmy? Men bärde biriniň göwnüne degmek üçin aýdylanok, ýöne hakykaty aýdyp otyryn-da. Hakykat şoň ýaly, gynansak-da. Başga ýarag görme-de biziň ine Türkmenistanda diňe şu orsuň özem näçenji ýyl, how, näme üçin 2010-njy ýyl, on bäşinji ýyldan soňky çykan ýaraglar, ol seniň AK diýen awtomadyň Oň ýaly bir näme oruža däl, ýöne Türkmenistanda şony dünýäniň iň güýçli nämesi diýip görkezýärler, oružasy diýip, ýöne oň ýaly däldir watandaşlar, güýçli bolsa gymmatrak satyp bilerdi Russiýa şony. Nirä seretseň 50 dollar hemme ýerde satyp ýörler. No. A bu zatlar hakykaty, hakykat köp adamyň göwnüne agyr gelýär. Ýöne agyr gelse-de, beýlekisi bolsa-da men O reýting gazanmak üçin bärde bir zat çykyş edemok. Men hakykaty aýtmak üçin çykyş edýän-de. A gullugymyzam gulluk däl-ä o, oň ýaly gulluk. Ýa-da ýene barýa alty aý taýak iýip gezýäň diýýä-de, oň ýaly zat barmy watandaşlar? Alty aý taýak iýip, soňky alty aýam urup gaýtýaň diýýä-de. Hawa, peýda näme şondan? Şo sylag-hormatmy birek-birege? O nädip bular watany gorajak ine? Öz arasynda urşup ýören adamlar. Onsoňam ine şu taýda ýazypdyr-da bir ildeşimiz. Gullukda milletparazlygy öwretýärler diýip. Golden future diýip ýazýar ildeşimiz. Başga zadam öwredenoklar diýýär. We nädip bozýarlar? Ýogsam seretseň aýdyň geçmişimize. Hawa. ata-babalarymyz diňe hawa esger bolan adamlara. Eske, döwletem esgerlik nemäň üstüne gurlan. Bundan öňki döwletleriň hemmesi. Indi gel gel bu gün esgerem ýok. Bir sany diktatora gulluk edýän diýip kasam etdirýärler esgere. Ýagny bu zatlar neme gelýän däldir ine bu zatlar ýa täsiri ýok ýalak bir hili neme bolup biler, ýeňil gelýän bolup biler, ýöne aslynda şu zatlar çaganyň önüp-ösüp, ondan soňam o gullukda düşünip başlaýan ýaşlarynda-da daş-töweregindäki dünýäniň asly nähili işleýändigini, şo wagtlar kasam edip diňe kasam edip ýetişseň, o nähili neme çykar ýa şo taýdan. Nähili önüm, nähili watandaş çykar. O kasam edýän ýa Birinjiden-ä çagalara kasam etdirilmeli däl o düýbünden ýalňyş bir zat. O näme üçin o çagany öldürýäň, guradýaň, çüýredýäň. Elbetde. O kül edýäň ömrüne. Bu esgerem gelýär watany gorana ol o halk birden aýaklanaýsa o prezidenti goramaly diýilen ýaly nemäni çykarýada. Şoň ýalyrak düşünje näme etýärler-de kemine ine Birhili nämesi barda, näme diýýä, ine, sen diýýä, eliňe awtomat alyp gördüňmi diýýä-de. Häzir kommentariýada-da geçen bolsa men jogap bereýin. Sen eliňe awtomat alyp näme etdiň? Men-ä alyp görmedim, dogry-da. Ýöne sen şony alyp näme etdiň? Bir zat barmy? Ine Türkmenistanyň ýagdaýy. Ine müňlerçe adam awtomat alyp öwretýämiş-dä. Ine Türkmenistanyň ýagdaýy. Hemme bilýä-de şo ýagdaýy. O taýda aldyň almadyň däl, alyp näme etdiň? Ýa-da alman näme etdiň? Ine şu soraglara jogap berseňiz has dogry bolarmyka diýen. Awtomat diýeniňem näme, demir dälmi o 5 kilo agramy bardyr. Hawa. Ruhnama soraýarlardy. Ruhnamany bilmeseň eliňe pil berýämişler. Hä, ýene bir zat gullukda Ruhnama otagy diýip otag ýokmy şoňa? Otag barda, Ruhnama otagy diýip. Aha. Indi şu wagt ýokdur öňler bardy men agam dagdan bilýän-dä Ruhnama otagynda diýýädi. Hemme aslynda watandaşlar edilýän ine Türkmenistanda näme üçin hakykat agyr gelýär bize onam sorap geçeýin. Hakykat agyr gelýär sebäbi biz hakykatda hiç haçan ýaşamadyk. Diňe oýun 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 sahna gullugam sahna okuwam sadigem beýlekisem ministerstwasam hemmesem sahna-da şolaryň. Ine şoň üçin sen sahnada wagtyň eýýäm şo sahna laýyk bolýaňda. Daşardan bir zat gelse sen ynanybam bileňok şoňa ýa-da kabul edeňok, gaharyň gelýär hakykaty aýdan wagtyň. Ýöne hakykatdan watandaşlar gorkmaly däl. Birinji nobat özümiz gorkmaly däl. Ine men özüm hakda bir hakykaty aýdyn men hemişe hemme ýere giç barýandyryn. Men ony boýnuma alýan, ine şu günem Kemine aýtdy, gijä galdyk diýdi, meň habarymam ýok. Sebäbi hakyky ýazyp goýmasam men ýatda saklamok we kän bir üns beremok şuň ýaly zatlara. Işe-de şoň ýaly gijä baryp, giç galyp, giç galyp kowulýan ýerlerimem boldy işden. Ine meň şol hakykatym şol. Men ony bilýän, kabul edýän, düzeltmek üçin hem işleýän şoň üstünde. Ondan başga-da bir topar kemçiliklerim bar. Indi her bir adam şol kemçiligi dogrulap bilmek üçin ýa-da düzeldip bilmek üçin kemçiligi özündäki şu ýalňyşy kabul etmeli. Birinji görmeli şu ýalňyşy, soňam şony kabul etmeli. Bärde biz näme diýýän bolsagam biriniň göwnüne degmek niýetimiz ýok. Ýa-da kimiň şahsyýetine degdik. Şahsyýete hiç haçanam näme edip bilmeýäs. El degrilmesi bir zatdyr. Ýöne hakykat hakykatdyr, ogurlyk edýän bir adama sen ogry diýmek günä däldir. Çilim çekýän adama çilimkeş diýmek ol çilimkeşdir. O okuwçy okuw öwredýän adama mugallym diýmek erbet zat däldir. Hawa. Adam öldürýän bolsa katil diýmek erbet zat däldir. Hawa. Aslynda negatiw diýýäňizda ine ogry diýmek erbet söz diýýäňiz ýok watandaşlar erbet sözüň erbedi gowusy bolanokdyr işligiň erbedi gowusy bolup biler ýöne söz atdyr at goýulýar her bir zadyň öz ady bar şo öz ady bilen tutmaly biz her bir zady başga hile edilen wagt watandaşlar diňe ýalan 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 informasiýa bolýada men entek öňümizde şu watandaşlar. Barlap görmek üçin menden şu ekranda ýalan bir zat aýdyp görjekdä, hany halk şony kabul edýärmi? Ondan soňam şony dogrusynam belki halk tapar özi, adamlaň içinden çykyp dogrusyny aýdarlar. Ýöne şo ýene unudylýar, ýene soň üns berenok hiç kimde. Bir adam eger iki-üç sapar ýalan aýtýan bolsa, ol ýalançydyr. Erbet zat däl-ä, ýaňky aýdyşym ýaly, ýalan aýtýan adam ýalançydyr. Ol hiç, oň professiýasy şo, ertirem şo ýalany aýdyp berer size. A bir sapar ýalňyşypdyr, iki sapar ýalňyşypdyr, oň ýaly zat bolanok. A nirde bar, mugallym ýalňyşlyk bilen sapak öwredip, soňam ýalňyşlyk bilen öwrensoňam goýýarmy şo işini? Ýok. Bu ýalançylygam edil şoň ýalydyr. Yzygiderli dört-bäş sapar, on sapar, bolmasa maglumat berlen wagty aýdyp bolýar-da, ine myş-myşyň esasynda berýän şu maglumaty. Aýtsaň, sen-ä ýalançy bolaňok, hakykaty aýtýaň ýa-da men ine şu maglumaty aldym, ýöne oň dogry, dogry däldigini men bilemok diýip aýtmaly. Aý, ine, hawa, ýaňky näme bolupdyr, ýagyş ýagypdyr, suw basypdyr ine. Soňam ertesi gün basmandyr diýse, aý, bilemzok, suw basyp eşitdik diýýär-de bizem bir ýerden. Onda sen şeý diýip aýt başda. Hmm. Ýok, ha, gowy aýtdyň, Aýdyň, şuny şu taýda aýdyp geçeýin. Ine, myş-myş ýaýradýamyşlar-da, bärde-de, o ýurduň içinde-de. O Türkmenistan, o hemme bärde kim YouTube görýär, kim laýk basýar, şony hemmesini bilýärmiş, adamlaryny ugradanmyş. O şolara deginmeýärmişler, e, girmedige bu işe goşulmadyga. Goşulanlaram bolsa türmä basjakmyş diýýär-de. E, seret, bunu nädip ýaýradýarlar? Bunam esasy o fabriklerde e, nemelerde işleýänler bar. Köpçülikleýin, ine 20, 30, 40, 40 türkmeniň işleýän ýerleri bar-da. Olaryň e, şony aýdýanlaryň atlary hemme zadam bar. Biz indi bularyň hemmesini belläp durus. Näme üçin kän bir neme edemzok, e, kän täsiri ýok olaryň. Indi bu sagatdan soň täsiriniň bolmajagyny bilýäs ýöne oba şol ýaş oglanlaryň gynansak-da oba ýaş oglanlar çagalaram bar käbirleriniň. Şonuň ýaly aňyrdaky KGB-niň buýrugyny ýerine ýetirýär, oba näme üçin ýerine ýetirýär, olam birneme ýa gorkup edýär, ýa dönüklik üçin, ýa ak ýürekden edýän bolup biler. Ýagny halka garşy neme edýär. Şon ýaly nemeler bar ildeşler. Bu KGB-niň myş-myşydyr, ýagny muny berk belläň. Hakykatdan aňyrsy boşdur. Diňe myş-myş bilen bir zatlar, ýagny ýol aljak bolýarlar bu sagatdan soň. Öňem şon ýalydy. Indi ýenem bir myş-myş, ýurduň içinde ine talyplar pul geçirip bilenoklar ine wiza kartlaryna dogry dälmi? Şol wiza kartlara pul geçirmek üçin günde nobat diýýär-dä şol banklaryň ýene-ýeneleriň öňi. Onsoň myş-myş çykarýarmyş. O iki-üç sany ene-ata o köşge dogry gidenmiş. O köşge o şo taýa baryp neme edipdir, närazylygyny bildiripdir, onsoň ýygnapdyr olar nirä gidipdir, näme edipdir belli däl diýip myş-myş ýaýradýarmyşlar. Ildeşler şoňam neme ediň, ünüsli boluň. Ýagny myş-myş bar bolsa, ola o myş-myşam halka garşy bolsa, ýagny bilip bolýar-da, şol diktaturanyň nemesinden çykanlygyny bilseň bolýar ony eşden badyňa. Şo zatlara we kän üns bermäň, onuň arkasy boşdur. Eger arkasy doly bolsa, olar myş-myş ýaýratman edilýär. Ýagny aýdylýar-a bizde, dişlejek köpek üwrmez diýýärmi, näme, şonuň ýaly bir atasözümiz bardy ýaly. E, şonuň ýaly. Şonam aýdaýyn Ýok, ýaňky Kemine şo ine Imony diňleýärler, Imony näme etýärler diýýärler-ä. Birazjyk gyzyklanyp görüň-de watandaşlar, şu Türkmenistanyň häzir eden işi, men aýtýan-a, diktatura öz guran gapanyna özi düşdi-de. Ýaňky bu bilimli, ylymly adamlary ýok etdi, bilimem ýok etdi düýbünden. Soň häzirem ine şu zatlary şo TikToga girip, ýaňky yzarlap biljek bilim ýok Türkmenistanda. Ony özleri etdiler, özleri ýörite etdiler ony. Özüni goramak üçin etdiler, aslynda gorag üçin akylam gerekdir. Türkmenistanyň diktaturasy, hökümedi size aýtýan. Goranmak üçinem akyl gerekdir, siz şo akyllaram ýok etdiňiz. Indi şu günki gün o daşary ýurtdakyň ýutub. Youtube ýa başga zady göreni däl, Türkmenistanyň içine barýan siziň öz ýaňky prowaýderleriňizden geçip barýan informasiýanam barlap bileňizoga. Imo-ny barlap bileňizoga, görüp bileňizoga. Eger Imo-dan her bir ugradylan mesažy ýa-da ses ýazgysyny, suraty görüp bilýän bolsaňyz, onda adamlar o telefonyny eliňize alyp barlamazdyňyz-a. Nämä gerek oturan ýeriňden görüp bilýän bolsaň öýme-öý aýlanyp elinden alyp barlap görmek. Hawa. Ýa-da myş-myş çykaransoň şoň arkasynda durjak boluň-a, myş-myş çykardyňyz ine görüp bilýäs diýip. Onda sen adamyň telefonyny eliňe almak nämä gerek? Fiziçeskiý eliňe alyp ýaňky içindäkini barlap görmek programma bilen ýörite. Hawa. Sen özüň aýt diý, özüň myş-myş çykarýaň ine sms ýazsaň şony tapýamyş diýip. Tapýan bolsaň näme sen telefony ol birinjiden-ä çykdaýjy kän, işi kän, wagtam köp alýar. Ýok, ýok şo zat ýalňyş, ýalan zat-da. Barlap bilýämişler. Men o bir, bir Türkmenistana gidemde şo taýda aýtdym-a Kemine ýaňky kompýuteriň bir zapçasynyň nämedigini bilmän tas döwüpdiler-dä şony. Döwüp görjek bolýarlar-da içini. Men aýtýan toga sokaýyn işleýär diýende, ýok nirden togy bar muň diýýär-de. Indi şol adamlar seň TikTogyňa girip barlaýar. Ine ýagdaý gynansak-da şoň ýaly watandaşlar. Hawa. Şonuň ýaly ildeşler ýaňy o zatlary etmek üçin akyl gerek, bilim gerek. Türkmenistan o akyl bilen bilimi ýok etdi. Ýyllar boýunça ýok edip gelýärdi. Baram daşynda. Ol akyly güýji elem ýetýän däldir, şonuň üçinem myş-myş etmeli bolýar-da. Myş-myş ýaýratsaň gidýär-de. O halkam oba çyndanmykan diýýär. Şonuň üçin oba ýurduň içindäki ýakynlaryňyz bilenem açyk-açyk arkaýyn-arkaýyn gürleşiberiň. Esasanam şu onluklara oba ady onlukdyr, ýöne hökman suratda on bolmak mejburyýetinde däldir. Iň birinji ýakyn tanyş-bilişleriňiz bilen bu zatlary pikirlenip, planlaşdyryp, ýagny düşünje nemäňizde ýerleşdirmekdir, gerekli wagtynda herekete geçip bilmekdir. Hiç hili neme etmän, aljyraman, ikirjeňlenmän herekete geçiljek wagty geçibermelidir. Şonuň üçin hökman suratda şuny düşündiriň, özüňizem düşünip etjek boluň. Yani dogry netije beräýmeli hökman suratda şu. Bu aýdyň topa, toplaly şu taýda nämäni bu günki çykyşymyzy. Öyle. Owa. Owa, watandaşlar sag boluň. Birazjyk käbir adamlaryň göwnüne degilen bolsa-da bagyşlarsyňyz. Men o göwnüňize degmek üçin däl, birinjiden-ä hakykatlary aýtmak üçin, ikinjidenem men bu gün ýaňky entäk agzymy açdym-da, ýöne nahar iýip ýetişmedim. Şoň üçin birazjyk gaharlyrak bolan bolup bilerin. Sag boluň watandaşlar, Kemine sag bol. Hawa, sag bol Aýdyň. Sag boluň ildeşler.